Niyet. Sen durmuşda kim bolsaňa pespäl, ak yürekli bol. Çopan ya häkim bolsaňa iyile güne gerekli bol. Baky däller, wezipe, kär, her bir zadyň ahyry bar. Dünýe giň, soň ol gabardar. Öňden görjü garatly bol. Yaşa halal iğne gana, girme oyunlu meyhana. Barsan buğdaylı meydana, pilli ya oroklu bol. Ummana girmeli bolsaň, yol aşyp gezmeli bolsaň, gaýykly yüzmeli bolsaň, et ýaşly kürekli bol. Daş ýurtlara düşse ýoluň, ýagşy bolsa netin päliň, ýollaşly bol, sagyň soluň, ýanyň bitin çörekli bol. Aftary Kakajan Tüýlü.